has ağır degýär. SMS'te jemläp öçürüp adım, geljege barýan peselip badım. Gorsogumda döräp tutuşan odum, sönmesi ömrüme has ağır degýär. Sensiz yalňyzlyga çydamaz ýürek, hicran ataşyna ýakma biderek. Gaýtalap, gaýtalap diňe sen gerek, diýsem de gelmeseň has ağır degýär. Ýalňyşym köp bolly, bagyşla meni. Ağladıp ençeler, anjatdym seni. Inni şol günleriň gadry hany, günleriň geçmesi has ağır degýär. Barlygyňda gözel göwnüň ýykanım, ýüzüm sowuk senden özüge bakanım. Göz ýaşlaryň inni ahyn çekenim, çekmesi ömrüme has ağır degýär. Bolýa süýmeseňde iň bolmana gelip git, aşk azabyn gursogumdan ýolup git. Bir pursatlyk köňül mehrin berip git, sensizlik ömrüme has ağır degýär. Autory Öwedgelli Taganow, Okan Toyçy Hekimow.